Hello, my name is Eileen Malloy. Salam, men Eileen Malloy. Men Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky Işleri wagtlaýyn ynanylan wekili. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky ilçhanasynyň ýolbaşçysy bolmak bilen maňa Türkmenistanyň Birleşen Ştatlaryň halkynyň we hökümetiniň adyndan wekilçilik etmek hormatymy ýeter etdi. Men olaň adyndan halkara zananlar gününiň 100 ýyllygynyň bayram edilmegi bilen Türkmenistanyň ähli zananlaryna biziň iň meherli gutlaglary yetirgen. Halkara zananlar günü bolan 8 martdan başga Birleşen Ştatlarda bütün mart aýynyň dowamyna zananlary hormatlamak bilen biz zanan taryhynyň aýady bilen bayram edýäs. Amerikanlar her ýylyň mart aýyna zananlaryň biziň ýetgidimizde we dünýä derejesinde dünýä ineleriniň batyarlygyna goşanlaryny uly sarpa goýýarlar. Şol wagtyň özünde biz üçin zananlaryň doly hukukly deňligini alyp baran çylşyrymly görüş ýollary barada bilmäge döreýän mümkinçilikdir. Halkara zananlar gününiň bayramy münasibetli Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretary, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we bütün dünýäniň zananlarynyň başlanýyşlaryny hormatlamak bilen olaň güýçleriniň ötüşine bagşlanan bir näçe çäreler geçirgen. Biz bu ýerde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky ilçhanasyna da bu başlangyjy eýerip, mart aýynyň dowamyna zanan taryhynyň aýyna bagşlanan bir näçe goşmaça çäreler geçirer. Bizim ýurtlamyň başdanlarynyň garaşlaryna laýyklykda raýatlyň rowaşlygyny, bizim raýatlamyň ösüşi üçin şeýeksiz mümkinçilikleri eýe bolmak arkaly gazanyp bolar. Bu mümkinçilikler bolsa diňe deň hukuklygyň bizim günnelik durmuşymyzyň tebiği hakykylygy bolan halatyna amal aşyrylyp bilinir. Men bu bayramy Türkmenistanda belleýändigimi, bu bayramyň şatlygyny Türkmenistanyň halky bilen paýlaşýanymy diýsen begenýän. Iki gyýdyň ejeti we iki agtagyň ineti hükmünde bu bayramçylygy belleýän Türkmenistanyň zananlaryny ähli Lukman, Mugolum, Alim zananlary bilen bilelikde bu ajaýyp bahar bayramyny belleýändigimi diýsen boýsanýan. Ähli zananlara maşgalar berligini ýurt parahaçylygyny arzu edýän.